Duşukda çıkış edenler yurdumuzda Türkmen halkının milli lideri Gahryman Arkadamyzyň başlangyçlary esasyny hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman Ferdarymyzyň ýol başlygyny Milli Maliýe Bank ulgamyny kämilleşdirmek boýunça görülýän maksatnamalaryň şäherleriň we durly podoklarda amal aşyrylýan toplumlaryň maksatnamalaryň ykdysady durnuklugy üçin etmäge we ösüşiň ýokary depkinlerini saklamaga mümkinçilik berýändigini nykdylar. Şeýlede Türkmenistanyň özari bekbili halkara hyzmatdaşlygyny dünýäniň iri, awraýly maliýe guramalary we bank tüzümleri, şol sany Aziýa Ösüş Banky bilen gatnaşyklar putulandyrmagy we ösdürmäge uly ähmiýet berýänligi bellenli. Aziýa Ösüş Bankynyň günorta merkezi we günmatar Aziýa boýunça vice-prezidenti Yan Inmin öz nowatyny Türkmenistan bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda ýola goýulan gatnaşyklary şu ýyl 25 ýyl bolanlygyny üns çekip, geçen ýyllaryň dowamyny alınıp barılan hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýetini kanagatlanma bilen belledi. Hemde gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 25 ýyllyk şany senesi münasibetli. Şeýle dowuşyň geçirmegine dördülen mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli liderini we hormatly prezidentime de hoşçalyk bildirdi. Şeýle ol bu dowuşyň özara gatnaşyklaryň ileri tutulýan uglary boýunça pikir alşmaga da ajaýyp mümkinçilik döredýänligini aýtdy. Dowuşyň dowamyny Türkmenistan bilen Aziýa Ösüş Bankynyň hyzmatdaşlygynyň 25 ýyllygyna başlanan çykyşlar dinlenli. Türkmenistanyň durmuşy geçirýän ösüş strategiýasyny halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, awraýly maliýe guramalary we bank kard düzümleri bilen gatnaşyklar işçileşdirmäge aýratyn üns berilýänini noktaly. Belenşiýal gatnaşyklaryň ýola goýulandan märi geçen 25 ýylda Aziýa Ösüş Banky Türkmenistana durnukly durmuş ykdysady ötüş üçin uly ähmiýete eýe bolan köp sanly tassymlary maliýeleşdirmäge gatnaşdy. Bu tassymlar ykdysadyň durly ugurlaryny, hususan energetik ulugy saglyk goraýşýaly ulgamlary öz üçin aldy. Häzirki wagtda ýurdumyz bilen bu maliýe guramasynyň arasynda gatnaşyklar 2024-2028 ýyllarda Türkmenistan üçin hyzmatdaşlyk strategiýasynyň çäklerini alyp barýar. Şunun bilen maglykda Merkezi Aziýada sivitliň ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň çäklerini durmuşy geçirýän tassymalaryň ýurdumyzyň ykdysady, sowda, ulaw we energetik ulgamlaryny ösdürmäge ýardam berýänligi aýratyn noktaly. Duşukda Türkmenistanyň durmuş ykdysady ötüşiniň ileri tutulýan ugurlaryny we hyzmatdaşlygyň geljegini değişli meseleler boýunça çykyşlara giň orun berildi. Taraplar özara gatnaşyklary aýratyn ünsürme arkaly hyzmatdaşlygy ösdürmäň ugurlaryny ara maksatlyşdylar. Oňyň bir taraply hoş niýetli goňşulyk hemde açyk kapylar ýörelgilerini ermek bilen Türkmenistan sewitiň we dünýäniň ýurtlary bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy, awraýly halkara guramalary şol sany Aziýa Ösüş Banky bilen netijeli gatnaşyklary ýergideri esasy ösdürmek maksat edilýär. Duşuň dowamly Türkmenistanyň Aziýa Ösüş Banky bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny hemde özara hereketleri ösdürmäň geljegini değişli meseleler ara maksatlyşyldy. Şeýle-de duşukda hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçilik ösdürmekde maliýe kardy we maslahat beriş hyzmatlaryny işçileşdirmek maksatly laýyk boljakdygyny belläp, hususy ulgamy ösdürmek ugruna Aziýa Ösüş Bankynyň ýurdumyzyň banklary bilen hyzmatdaşlyk etmeginiň zerurdygy barada aýdanlaryny aýratyn üns şekilli. Şunun bilen maglykda birnäçe değişli teklipler beýan edilip, olar durmuşy geçirmek mümkinçiliklerine garamak barada alalaşyldy. Soňra Türkmenistanyň Merkezi Banky bilen Aziýa Ösüş Bankynyň arasynda Aşgabatda lukmançylyk ortak mekdebini gurmak tassamasyna karşı serişdelerini bermek barada alalaşyk tesbirnamasyna gol çekildi.